Jahan bagşy gelýä diýip, Jahan bagşa ýörite Maru Şahu jahan ilinde hormatlanýan agalamyzyň birinden, şahyr agalamyzyň birinden sowgat bar. Operatorlar alýasmy? Goşgy Jahan bagşa taýýarlanan. Sözümiň başynda belläp geçdim, sungata hormat goýulýan ýerde myhmansöýer ilde dile geldi, bile geldi diýýär Jahan. Saňa sowgat, bir şowhun bilen bir el çarpalyňmy? Men goja bagban, şeýle şatlanýan. Şatlanmandym häzir bu güne çenli. Asmandaky dilegim ýerde gowuşdy. Jahan bagşy gyzym alnymda meniň. Maru Şahu Jahan ilinden ýörite Jahan bagşa taýýarlanan sürpriz sowgat Durdy Bagban siziň janköýeriňiz meň bagşy gyzym ýörite rugsat berseň size gyzym diýeýin ýaşlygyndan bagşy adyn alanyň Her bir kişä bagşy diýip bolmaýar. Bagşy adyna mynasyp bolgun gyzym. Jahan bagşy, elmydama şular ýalak hormatyň zyýat bolsun janyň sag bolsun, mahmal owazyň türkmen halkymyzyň toýly günlerinde ýaňlanyp dursun.